Salam, Atabatan TV YouTube kanalının hormatly tomoşaçylary. Atabatan habarlar gepleşigimizde sizin ähli jaňyzy hoş gördük. Mehriban tomoşaçylarymyz, şu gün 2022-nji ýylyň 1-nji sentýabryndan Aşgabat halkara howa menziline amalga aşyrylýan yerli ýolagçy howa gatnawlaryň tertibi çap edildi. Bu barada Türkmenistan aviakompaniýasynyň resmi internet sahypasynda bellenilip geçilýär. Ýurdumyzyň çägindäki yerli gatnawlaryň tertibine görä Aşgabat daşowy boýunça uçar gatnawlarynyň sanynyň köpdigini görmek bolýar. Mundan başga-da Daşowy welaýeti bilen ýurdumyzyň beýleki welaýetleriniň arasynda gatnawlaryň hem tertibini görmek bolýar. Hormatly tamaşaçylarymyz, Türkmenbaşy bilen Aşgabat uğrundaky gatnawlarynyň sany awaldylipdir. Owel Tomus döwrüne awada siýasatçylyk waglagyna dinç alýanlaryň köpdigi sebäpli Türkmenbaşy boýunça gatnawlar artdyryldy we welaýet merkezlerinden hem gatnawlar ýola goýuldy. Mundan awalky yerli ýolagçy gatnawlaryň tertibi 2022-nji ýylyň 1-nji iýulynda çap edildi. Yerli gatnawlaryň täze tertibi barada habary Atabatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atabattantürkmenistan.com saýtyndan okap bilersiňiz. Mehriban ýaşlar, eger de siz özüňize gerekli peýdali maglumatlar almak isleseňiz, Atabatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atabattantürkmenistan.com saýtyndan tapyp bilersiňiz. Şeýle hem Atabatan TV YouTube kanalyny iýerlemäge dowam edin. Gepleşiklerimiziň inniki fanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.